Salam hormatly ileşler, American English File kursunyň 4-nji bölümine hoş geldiňiz. Egerde ingliz dilini öwrenmekde kyn düşýän bolsa, onda wagtyňyzy gidermän kursumyza başlan. Döwrewap tekstler we dialoglar arkaly öwren. Kursumuz hakyky durmuşda ulanýan möhüm sözlemleri düşünmek üçin materiallar hödürleýär. Bu kurs esasy täze öwrenýänler üçin niýetlenendir. Onuň kömegi bilen siz ingliz dilini çalp we aňsatlyk bilen öwrenersiňiz. Ingliz dilini öwrenmegiň wagty geldi. Gelin onu başlaýyn.